Näme salam saçıl oturdun göç? Sözün ağzında. Bizim bir kabatımız vardı. Adı Serrelişteyinli. Biyem yukarı planetesinden mi? Yok Bayramcan. Bu özümüzden. Zemin planetesinden. Durnoğlu'dan. Diyadan zümellele at gidip var ya ahırı. Su gerek tutma. Ağa can ağa, halli verdi ağa. Gözünüze dönün, men kaçıp gidecek yerim yok. O gidip var yan, allanayım atıp bırsın Bırak sana. Atekin, pilin gidip koyam öyle de Hillanız doğut paranımızı basarı. Can ağalar kişniyap, zarıyımlap gidip var yan, atıp bırs geretlenirler. İne. Yok bunu kaçma. İne bunu kaç. Yanlış kaç koçun. Adamdan yanlış kaç koçun. Ayttım abi. Hoca. Ben ayttım abi. Tehlike verdiler. Allah'ım rahat. Elini koçup yalnız sandır. Şeyle kıyna dedi atarıp çıktı. Ay doğru. Yerden havtu böyle. Ay böyle. İnni. Bilen esası kârmirilen bolu verelim. Mene kaçcan. Gidem elimden koy. Durdu ya. Adam durdu ya. Adam canım. Dur. Ağadan ağa. Bir değilim repeli. Ağadan ağa. Sen şunu ne için kovlak gördün? Sen ne için kovlak gördün? Ben şunun katı kölü. Sen neyme kovlak? Ben şunu bir eden 73 kere kovlak geldim. Görüp otursam asıl bunun günah yok mu ne edecek? Şey ne mi? O 77'den başka bir grup çıktı. Onu neyme kovlak diyorsun? Vah ne hak günah götürüp gelenim için ben onun ötün soracak bolyan. Ay onu dilin talap dağızıp kovlak vermek ne meğer ötmüşün sonra ver. Ölümün soracakla onu hiç tutup bilem o. Vah benim şunu tutup bilen mi okta? Tutup bilen mi? Yunus'un kevraydan da atları katı doğru. Mertlerce boynumda almamız gerek. Şun köpaydan da atları atağın pakirin aydan da atlarına men diye. Onun ne için sen ötün soran hak? Mertliğim yeten okta. Ana, sonun boduna ökenme. Yeri olayala, yüklemetene halde. Han oturlayanla yükle oturmada koç. Vii, hovay. Halli verdi yeni ükülattır. Hayal etmeyen haliler dağın uykasını yanmak için ontıyla bir kısan adım tap yer. İlki bilen hallağın kuya darıdak doğusun tap uğrutmalı. Kakacan, canın sağ, hassa değil. Büyütüp tutuşuvan daşın uyuşurup oturman neyeme gerek var? Yazılaytana Kakacan. Eceden gel. Tiydrak. Kakası, ağdık çoğulun beytip korra oturmadı. Yazılaydı. Sen gel, tiy. Çaldırak, çal. Beleden geç. Mülayimrak. Kulağına ayt. Kaka. Bir topar adamını işten oyup yatmadı. Yılgıray sana kaka. Yılgıray. İnneden gel. Çal. Bizden sen misin kovur? Öykü yazmak içimizde senden çemeler ayım ediyor. Ay siz diyeceğimiz halli verdi ağrı yok man gideyim bu. Yine benim başkayım. Kakacan. Yılgırma ayaktan olmasa çağatı dişin var köday. Ha? Allah'ım Murat, oyunu bizim gözümüz oynar. Sen hədirin gözünde git bizim adımızdan hallılara. Öyküsün yazışmağa, gövünü biter. Haliver dağın dinleyecek yaşlılarının bir kısan tap uğratmalı. Nurcan sen mamla. Kaka. Hədir bütün etraf çalıyor. Qoğdu bizim dinimize hediye. Bu da.
Ay bu güç jöttüğün ay. Dede lörlü entek 70'e mi yaşa ne ola? Gel. Gel. Hayır yaşmalı. Hayır Aç aytana. sivrdin. Aç sıfır yaşman mı? Aytana yaşmalı. Ruhut bir yak hele sıfır. Gel. Aydın efendi. Gel. Sen vur hayır yaşmalı. Aç verliyor ayır diyor. Aç diyen ne falan. Hatam çünkü burada. Ya hele açma. Geç. Ay. Bolluğu men başıma kayın diyen kişiler. Salam aleyküm. Amanlık mı? Gelivereyim de geçivereyim. Hallı verdi. Hallı verdi. Hallı verdi. Beytip yatmak ayıp bor. Selamun aleyküm. Amanlık mı? Nedir bayram canım gelir. Ana geliyor. Gelin. Men guya daratından, bir arçınlıktan. Bunun permanağı verdi. Geç. Geçin. Häzir. Halı verdi ağa, selamun aleyküm. Yine bir gedek selamun aleyküm. Yine bir gelip aleyküm hav. Nerede ki? Bayramcan ödüm burada dedi göre. Doğdu yasma. Aynın dövresi. Sınna sana dövran bun. Açıldı da melanesi. Şu dünyada han bun. Ayın saydanna şeyda bil. Öğüşün atıma öğütür şolul. Aşık bolsun ay muniyat bil. Bağışık kanı kulvan bul. Atıl seni valla şeker san. Elin caha gül san. Hadi karşı. Koynun içine bağı bozsan. Koç yiğitler bavan bul. Bavan bul. Bavan bul. Bavan bul. Bavan bul. Berekella Bayramcan, Tanrı yalkadın, ömrün uzak bolsun. Gülcan meredevine, eşdiyen mi? Aydım diyen kudrotta anfan kalıbını arşı yetersin, ne heyruluk üyüsü. Berekella Bayramcan, geldiniz göğünüm bitti. Ay adam kıneme, bir kez göğününe hov. Berekella Bayramcan. Berekella bayramcan. Hallılara varıp sen ulu iş bitiripsen. Hallin göğünü bitendir, tepesi göğe yetendir. Adam diyen kudret bir ölçüge gelmez ulu güçtür. Ondan pirim dürer peygamberem. Yönü, on göğünü böleyim düşünyen mi? On göğünü böyle iğme küçücüktür. Ana şol, küçücük her bir insan göğününü Hudayın böyle yatandır. Onu sıyındırmak, yıkmak küllü günadır. İnsan göğününden değilsen seri sap olmalıdır bayramcan. Düşünyen mi sen? Katı doğru. İnsan göğünü bilen inden seri sap darışmalıdır. Kadın dur kaçma.
günü gelen keyin kuzundan başka aylı yok deyiptirler. Men senden ötünç sormaya geldim. Ötünç soramağa, ötü tutmağa bolaymy? Yok, caninim. Men sen ne hak günahımı götürüp gören olsam ne edecek? Hem ondu. Sağılmasın meyim. Men senden ötünç sormaya geldim. Kadamcan, ol 70'den başka kişi kene. O neden kişi değil, ağa canağı. Ol 70'den kimdiğini sen bilyer mi kene? O bilyedim. Onu ne için aytmadın kadamcan? Şo bir koyduğunuz yıkan kişi değil, alaka. Alaka? Alaka, buyuruy. On aydanın bilen şol alakan cinayeti çekip olmadı, ağa canağı. Niye cengi? Alaka diysene. Alıverdi. Ha, gel hadi. Hadi. Duruştayda. Ötüş sonra. Kadamcan, menim senden ötünç sormağa geldim. Sen men ervet kılıklımın üstüne nätlemäge, ödödüm yeňmäge, öýkelimi kendinden saplanmaga kömek ettin. Men traktor alıp kaçanna da sen saklan ekeni. Sag bol kadamcan. Ömrüň uzak bolsun. Ay, halli ver dağı, uzatlar bolýan anlatlara. Ayıplaşma görünün. Adam, öýüňize bardyk. Ataň häzir gelýär. Bizin arkaýyn gaýdy bermeli. Ağa canağı, halli ver dağı. Siz bizi bağışlan, biz yürümeli. Kadamcan, bilen siz bilen bile yörevereli. Ay maslahat. Kadamcan, Allah. oğlunlar, bize siz yakın ya. Ay, bilen sizden katı kaçtı. Halli ver dağı, ağa canağı. Hemmemiz bilece yürüverelim. İne muhy. İnni sen doğru yola düşdün diýeýilim bolýa. Bayramjan tüweleme sportymydan mazalten ýola goýdum. Kowa sportumy Away bir urup bulup başlady. Sportu gowlar, yok manyla. Çünki sağlyk hemmeleri. Jöne sportu güýmenje diýip bolmaýar, şoň üçinem sportun biologiýanyň daşyndan tut bir döwlet işin başly. Mysal üçin towuk. Towuk? Towuk diýip sen göwül etmezçilik etme. Towuk uçup bilmese de kuştur. Ol hadynadyr. Ödem 5-nji hadynadyr. Ol towuk da o janawryň adamzady edýän hyzmaty. Jöne o hyzmaty münasip boljak bolsaň, gaty köp kepalar çekmeli bolsun. Towuk bir özi bolşly bir uly alam. Akademiya. O janawrlar bilen iştaşşak bolsaň, akademik bol. Yapýança Ferman ağa bile söhbetde şolluk. Arçyn ağa. Ola meni gatyplan urdy. Ha, Şu güýmenjämi sport diýdim bolýan, sene asyl baryp ýatan maýwa adam ekeniň diýip eddil ýüzüme patyladaýdy. Fermanyň özi bir mektep agyry. Durşy bilen alyma. Şu towuk 5-nji hadynadyr diýip haýrap başlady on meni agzymy açyp dillen galanlar. Fermanyň özi hadyna. Onu da nähili hadyna? Hadynalar hadynatol. Şeýle bir adalet ulanylmadyk ajaýyp beýne meňe ýüregime goýar. Hey Bayramjan, bu tabiat totalitar düzgününün kimler pidası bolmady. Ine Fermanyň diplom işi 22 ýaşynda alymlyk derejesine münasip boldy. Edil bir ýyl geçen soň 23 ýaşynda alamlaryň doktory boljak bolup durka, sen oğluny sünnetletsin diýip ýurtdan çykardylar. İtalan sanaja döndürdiler. Şeýle ýeti kesgir ajaýyp beýnini harlaýşlaryna meňe nevzim agyrýar. Hey Bayramjan, bu gydylym pereň edin etmişleriniň haýsy birini tanajak. Altından ak yolum bilinti parlakım yeryüzüne Türkmen tuğum. Azdı birdir halkım, bir Türkmen halkım. Atalar
aşık Rahmetten bağıp sapyan altın kopten aşık Ergin ruhum bilindir Dürüdür belim Duamım duamattır Altından ak yolum Bilindir parlakım Yer yüzüne türüp men tuğum Azdı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır tuydur Aldı birdir halkım Büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır tuydur Şahirden bahşeden yürük coşyar buradan Ardum vatanıma dolsun dine güller Ergin ruhum bilindir düzüldür belim Duamım duamattır altından ak yolum Bilindir parlakım yer yüzüne türüp men tuğum Azdı birdir halkım büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır tuydur Aldı birdir halkım büyüktür men kalkım Atalar yurdumda bayramdır tuydur Kana aydım. Senin fikrini çek. Horozlar, tavuklar näme üçin hemme janwarlardan ýer turup ýer gıýgyr ýa-ka? Ýagtylygy öýgürýänligi üçin hemmelerden ýyrgıýgyrýar. Dogry ýagtylyk açaçanyk gowuzat. A sen fikriň näýer Kanay? İyice görmändim dünýäň hemme gözelliginden mahrum bolan üçin daňa tanna bolsa begençi içine sığma gıýyrýan olaýmysy? Sen hem dogry. Gadam sen fikrin? Tawukdur horozlar. Adamlaryň ýerdäki hükman parlaryny undup, çenden aşyp köp ýatganlygyny haly çydap bilmän, dady periýad edip, onuň yntagyny örmek üçin bogudyny tygdygyndan gıýgyrýan olaýmysy? Gadam sen fikriň hakykata has bolay görünýär. Şoň üçinem tawuk janawurlary hiç wagt alara goýman, hemişe tawuklardan ýer oýanmak şerti bilen. Bugünlükçe hoşlaşalım. Bağışlan wagt juda gejigipdir oglanlar. Bolýar. Bayramjan can oğlum, senim at kim yatıp gözün altına sana goýurdy. Ben gitte ýatyberejem enem häzir. Tawukdan döwlet tapjagyň iki usta men şoňa güwä geçýän. Gerek bolsa men saňyma dama gortu berip duraýyn. Men oňa taýyn. Sene tawugyň ýakasyndan tutýan maslahaty menden alýan. On soňam oň bilen iş tarşak bolsaň, beýlini gatyp bek uşamaly bolsun Bayramjan. Galy berse de tawuk janawuryň bir başy münde derdi bardyr. Etil şu çarçıklı çağa ýaly anjykdyr. Diýjan günni edip işlemeli bolsun Bayramjan men dağı bara. Hiç kimse, hiç zat öz işläp duran. Elçe cüzüleri çıkarıyan, käkilikleri, sülgünleri çıkarıyan, belgiden enkivatırlanma ben versedim. Antasmagoria adlı.
Häzir görür. Borma oğlum. Bor. Ferman ağa. Ferman kaka. Tügeleme. Salam aleyküm. Ayta çelinece. Salam aleyküm gelnece. Aman mısınız? Gelin geçin. Tanrı yapkanın gelnece. Biz bir anacık kıstan mazıra. Ferman ağa öyde mü ka? İşinde olaymasın. Kaçın gelir ka? Ay falan da tip olan nokta. Oturup çay için o gelir hök mani. Neme bayram oğlum eğer mümkün olsa Perman ağanın inkübatörlerini uğraydım diye. Nemelerini? Perman ağan öz-özünden işleşip durun cüycü çıkaryan inkübatörlerini uğraydım diye. Pervar kalkınızın inkübatörleri olmak. Ha? Bu ne heri bolmaz. Bayramcan, kadamcan, Perman bilen bile yaşasıp görünmüde ınhanını 40 yıldır. Şu 40 yılın içinde şu hovla ola inkübatör ekeni. Yekece kel tavuğun dırnacığın düşünlerler. Onu Bayram oğlum bilen siz emi. olmağın tek. Yok. Siz Perman kalkınız var idi, ervit fikri değmen. O size inkübatörle bağ deydi mi? Şu inkübatörler hep ban bolaymalı. Hanı şol inkübatörler. Ay yoksa da o size nekin inkübatörle bağ deydi? Hiç kimsiz, hiç sağsız, öldür işleşip durun antasma, gori atlı inkübatörle madiydi. Ana gördünüz mü? O size açık ayıdıp durar. Hiç kimsiz, hiç sağsız, öldürlerinden işleşip durun antasma, gori atlı inkübatörle. Hanı şol inkübatörler. Ana, şol acayip inkübatörler. Perman kalkınızın kellesini, ağını, hıyalını, oyunudur. Berekella tuğuleme. İnni sen hayal etmen, häzirin özünü, inkübatordaki cüyjelere can girmen ke, tizden tiz, sağlı terapiyan geçirmeli. Sağlı terapiya? Gen görme. O cüyjelere 500 yıllap sağ dinlediğinde de tavuktan bağış tadına çıkmazını mene maklım çatıyara. Kıyınan sağın biz o cüyjeleri emeli sul bilen alıyaz. Şon çiğnem. Ene mehri sünmedik cüyjelere, hoş niyetli mehrem sağın üstü bilen biz olan kursoğuna ene mehrini koymalı. Düşünüyen mi? Ödem oları dinletecek sağımızı katı saylap seçip almalı. Cüyjeleri biliyen mi? Strauss dinletmek bolor, Rossini dinletmek bolor, yöne Wagner dinletmek bolmaz. O neymiş? Sebebi Wagner'in sazlarına agresiv duygular var. Sen olara agresiv duygulu sazları dinledim. Şu duygulardan olan kursoğuna koysan, ertesi agresiv duygularla tervelerin cüyceler inkübatörden çıkağa da üyet eyelerine topulup pıçak çenep durursa, sen olara etçekladın olmalı ahire. Sen oları polisiye çağırıp olan karşısına cinayet işini odakıp cinayet çektirip bilmerdin abi. Bizim ömrümüzde katı kağıtlarda eşittik ölün. Horoz cüyeceğini cinayeti çekiptirler deyip eşitmendi. Alay şilo bulun geldi o doktorunu bir yere yığınıp gülaydı aldı neme gülküdü olacaktı. Bayramcan gülme, gülme, tövbe et menninle. Bu agresiv duygulardan ansızınsa Allah'ın ödü uğrasın. Şoň üçinem dine arşy sağları dinletmeli. Dinletecek sağların repertuarları berk seyretmeli diýäniň düýüp manysyr şol. Dinletecek sağlarını saylamalı, seçmeli. Ondan soň olan kursoğuna uymalı. Oğlum, Bayramcan, han şu kulağında kıyındır ayırsana. Hovacı. Oğlum, can oğlum, entek can girmetik cüycelere, sağlı terapiya, sağ dinletmek iyirrek bolaymasın? Hiç olmasa iyi derler yecazam. Edil can girecek kursodundan giyecek alman. Cüyceleri sağ dinledik başlamak, gelecekki tavukluğun ruhu ve fizik taydan tut yalı sağdın olmağına güve geçiye. Demek adamın iymeti hem sağdın mor, iymeti sağdın mor adamın ruhum sağdın mor.
Bayram atayç. Ölü ciciler daşını işirip olarını oturup saat saldırıyamız. Ecet o ciciler hukala oturmuş. İş işlemesmekde tene güçlü tebim vurdu, menin morla bilen parça uğra çıkayım. Vakt can oğlum bu zatlardan öýdüň baş çykarýansың da. Ejejan, sen arkaýyn öýe gitdiňiň, menem häzirjik barýan. Bor oğlum, bor bala. Bolýar, bolýar. Anhaýmny jüýjeler dinledýän sazlaň bal derejesine gaty berk seretmeli. Men diýjek bolýan zadym dinledýän sazyň sesiniň gatylygy, ýumşaklygy hakda. Saz gataşdan jüýjeleň gelejekki towuklaň häsiýetiniň we etiniň gatamana gaty güýçli täsiri bardyr. Yumşak saz bolsa, häsiýetem etem yumşak bor. Bulatlaň hemmesi olaň etini ýan adamlara da gönüden gönü geçýändir Bayramjan. Bayramcan, şu kulagyňda kyndyra aýyrsana. Ineje? Hawa? Şu bolup oturuşymyz bir hilraga bolýar jan oglum. O nähili bir hili bolýar, ejejan. Sen düşünýän ahyry, gynansadan biz şu jüýjeleri emeli ýol bile köpeldýär. Şeýdi bemez bu janawarlary ene mährenden mahrum edýär. Has dogrusy. Ene mähretiňdirilmedik jüýjeler şular. Onuňa dogry. Dogry bolýan bolsa, bu zatlaň hasasyety bolaýmaly. Men diýjek bolýan zadym, ine şulary, ýagny jüýjeleri arşy, Hudaýy, bu koddes sazlary dinledip, biz ana şol sindirilmedik ene mähriniň saz bilen öwüzini doljak bolýar. Wah, jan oglum. Bize saz dinletmediň diýip, şu jüýjeler o dünýede meni atyň güzüňe durar öýdümi? Onum diýmeje. Bu towuklary adamlar ýer ahyry. Ondan mene ýankı sazlary şu towuklary dinletmesek, bularda agressiv duygular dörer. Agressiv duygulu towu etini ýen adamlara bolsa, hökman agressiv duygular geçäýmeli, ejeja. Jan oglum. Ay bolýar da, özüň oglyansyň. Ejeja, näme şin son kuwatlar çağa ýaly ýöne idime düşüp ýörsiň. Öýe gitdejik diýensiň alay. Meninni çağa däle, şeýtden gowur eje. İş şagadyň bile bolyber. Ay borlu oglum, meňem bir alyp barýan işim ýoklu. Şu sen ýanynda bolsam gowulaýjak ýaly bolup durdy. Hor ejejan, onna senem şu ene aýja jüýjejiklerle saz dinlede oturuber. Bor oglum. Bayram atayız. Bizim milli televizyonun gruptarı mektebi gepleşiginden.
Yine bize meğerlim olşal hiç saat yok yerden soruyan tarp bir yerden ulu tavuk kocalığını öğretipsiniz. Şu arada Tomososlara bir kav ayda aytınız. Ay aysam doğrudan şu saatlar tarp bir yerden bir köpük çıktaycasız bolluy. Men okuwçulum gadam kedre şiirlerin kömegüle bir şalamadar hareket edip duran inkubatorjygymyzy bir toparzyňylan könökçül zatlardan yasadyk. Inkubatorjygymyzyň her bir bölegi başga bir sahandan çykyp zyňylan zatlaryň şaýhepleri, o towuk ketek ýagdaý edil şoň ýaly. Munam kön owamyzyň harabaçylygynyň bir burçuny telledik. Şu zatlaryň bolmagyny okuwçulamyň daşyndan owamyzyň iň bir sylanýan, iň bir hormatly ýaşullarynyň biri kitapxany işgäri Perman agamyzyň goşandy Aýratyn Ullokan. Men Perman agam hemme zatdan baş çykarp bilýän ýiti beýnisine haýranlaryn. Men tüýs ýürekden, purzatdan peýdalanyp Perman agamyza minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Oýoň ömrü zok bolsun. Bayram ataç ine şu bizim mülkdarı mektebi gepleşimde tomoşa diýen adamlary etjek. Hemmeleri ihlas erjellik arzu edýän, ihlas erjellik hakdan bolsa alınmajak gala ýok. Onsoňam iyil günümizin dilegi Hudaýa ýetsin. Televizorda bayram olur dedi. Söyleme Bayramcan durun ol için ne hilavre. Doğru aýdýan. Salam Salam han geçin hany. Tezden gidip Bayramcan ýyllyny urtup. Doğru aýdýan ýok, tezrek gutlaly. Ýaşy Muradoviç, akşam mülkdarın mektebine bayram oğlum urkadylar. Gördüm. Şu mal köpekler özüňiz için. Oğlum olsun, devlet olsun, narak salamdak gün televizorda bayram aldan bayrama sahip bir kovurlar. Tavuklarını yetiştirişini gördünüz mü? Mülkdarın mektebinde. Vay Bayramcan! Aytat. Bayramcan, oğlum! Aytat. Bayramcan, büyük Türkmen maçten hakkı gürlep duran yalla. Ho wece men hakda. Birinci tavşırık sana ben karp pulunu kreditlerimde inkuat. Vay! Bizim Bayramcan'ın hakkında vururun veriyor. Görüp otuyoruna. Tavuklara yan bereket taptırdı. Ey Hudaýcan! Canın bilen dehmet çektin. Büyük Türkmen maçı edil ýokardak ýaly hemme zady görüp durda. Doğru aýdýan eje. Beýik türkmen maşy aladasynyň çenden aşy köplüğüne garamazdan şu zatlara wagt tapyşyn niýsene haýran haýran. Perman görýän. Aşgabat'a katnap poýuzdan çörek getirýär. Görýär muny. Bayramcan öýdemiň? Arçyn aga. Bayramcan gutlayan, güzel gutlayan. Ýa-ni häkimlikden jaň etdiler, ýürüýte barap gutla diýdiler. Nähil uluşatly waka. Göründüňiz telewizorda. Beýik türkmen başy taňa ine meň diýen, ýokdan bar edýän, gidenerini getirýän, bakanlaryny o çykyp durun, altyn asyryň hakyky ullary diýdi. Ondan motaňa näme diýdiňsene? Goýul garaşsyz baky bitarap watan üçin zähmet çekdin, işledin, dörösün, gözlösün diýdi. Arçyn aga, ejejan. Bu beýik insan dünýede adamzat taryhyna ilkinji sowaby mysal bolup yetim ýetire köşüp berdi. Onsoň neneň sen bu beýik insana tagzim etmejek? Zenan men kän inçeden inçe, ajaýyp hem naçarçynsy, bu beýik insan dünýäň beýik şahyrlaryndan kän inçe duýup, ajaýyp naçara, beýik hormaty, beýik tagzimi adamzat taryhyna ilkinji bolup bu beýik insan etdi. Onsoň neneňse bu beýik insany ýüzüňe silmajak. Wah o dagy näme? Öz käbi inesiniň anamyndan gaçan ataýmal jinaýatkäre bu beýik insan anany azatlyk berdi. Şol beýik anamam ýanky jinaýatkäri päkledi, towa getirdi. Onsoň neneň beýik türkmen maşa bak tagzim etmejek. Ejejan, Arçyn aga, bir näme beýişip durda? Arçyn aga, geçin oturup, gece çaýdy unakar, menemine käzirjek geldim.
Direk Bayramcan'ın hakkıydı. Ferman ağa ayta çelince Bayramcan kutlayan. Avrayın, tidin avrayın. Ferman ağa. Bunların hemen arası geleceğim ile teni kutluyor. Dünyada sil alacı hayvanlar yoktur. Tidin adını men bilýänler. Size minnettar. Yeni başlam öýdem ihmanım var. Size ihmançylyga çağırýan. Çayna kara gelin. Barar Gökman barar. Yine bir gedip kutlayan. Arkayım bayram. Türkmen ili mavi bir yaşıl tuğmaşta Ağrı biri, tanrı bir altın asırda Ergil ruhum bilintir, düdüldür pelim Duamım duamaktır, altından akıyorum Bilinti parlasın, yeryüzünü Türkmen tuğum Aldı birdir halkım, bir Türkmen kalkın Atalar yurdumda bayramdır tuydur Aldı birdir halkım bir Türkmen kalkın Atalar yurdumda bayramdır tuydur Silge bitle batını, coşten coş yaşlık Rahmetten bağıtsap ya, altın kopten aşık Ergil ruhum bilintir, düdüldür pelim Duamım duamaktır, altından akıyorum Bilinti parlasın, yeryüzünü Türkmen tuğum Aldı birdir halkım, bir Türkmen kalkın Atalar yurdumda bayramdır tuydur Aldı birdir halkım, bir Türkmen kalkın Atalar yurdumda bayramdır